Herkese selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün evdeyiz. Cumartesi günü ofise gitmedik. Şimdi şöyle her gün yeni bir haberler çıkıyor. Türkmenistan'la alakalı. Hatta şöyle yapayım. Ee, ben tamamını anlayamıyorum. Sizin kadar anlayamıyorum tabi ama anladığım kadarıyla burada maskelerin kalkması ve biraz daha serbestleşmekten yolların açılmasını daha da yaklaşıyormuşuz gibi geliyor. O yüzden bunu paylaşacağım ve bundan sonra e, Türkmenistan yolları açılana kadar, normale dönene kadar her gün böyle kısa bilgilerle sizlere paylaşmaya çalışacağım. Arkadaşlarınızla bu videoları paylaşıp kanala da abone olursanız, bildirimleri de açarsanız bunlardan hemen sizlerin haberi olur ve Türkçesini anlatmaya çalışacağım. Önce ben anlayacağım sonra sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdilik bu videoyu izletiyorum size ve kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ve son olarak da bu hafta bize de çok kimlikler teslim edildi. Eğer başvurularınız varsa başvuruları için bizleri arayabilirsiniz. Şurada telefon numaramız var. Telefon numaralarımızdan bize ulaşabilirsiniz. Eğer yakınsanız Bakırköy meydana gelerek bizlerle görüşüp durumunuz ne onu anlatabilirsiniz. Eğer olumlu bir şey varsa sizlere yardımcı olmaya çalışırız. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videoyu izleyin ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Wise-premýer döwlet Baştutanymyzyň şu ýylyň 29 aprelinde sanly ulgam arkaly geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde beren tabşyryklarynyň ýerine ýetirilişi barada hasabat berdi. Dünýäde pandemiýa ýagdaýlarynyň peselip başlandygy we köp döwletlerde öňüni alyş çäreleriniň tapgyrlaýyn gowşadylandygy barada Bütindünýä Saglygy Goraýyş Guramasynyň maglumatlary we köpçülikleýin habar beriş serişdeleriniň täzelikleri düýpli öwrenildi. Şonuň bilen baglylykda, Saglygy goraýyş we derman senagaty ministrliginiň Döwlet arassaçylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy göreşmek gullugynyň hünärmenleri Türkmenistanyň keselleriň ýaýramagyna garşy göreşýän Adatdan daşary toparynyň mejlisini hepdede bir gezek geçirmegi we şu ýylyň birinji iýunyndan başlap ulaglaryň ähli görnüşlerinden we ýapyk binalardan başga ýerlerde agyz-burun örtüklerini aýyrmagy teklip edýärler. Şeýle hem dünýäde Covid 19 ýokanjyna garşy öňüni alyş sanjymlarynyň gurşawynyň ýokarydygyny göz öňünde tutup, Birleşen Arap Emirliklerine hem-de Germaniýa Federatiw Respublikasynyň Frankfurt şäherine howa gatnawyny hepdede bir gezek, pandemiýadan ozalky alnyp barlyşy ýaly ýola goýmak teklip edilýär. Awaza milli syýahatçylyk zolagynda tomusky dynç alyş möwsümine şu ýylyň on bäşinji maýyndan başlanar. Döwlet Baştutanymyz teklipleri makullap, halkymyzyň saglygyny we abadançylygyny üpjün etmek maksady bilen zerur bolan öňüni alyş çärelerini geçirmek arkaly bu ugurda alnyp barylýan işleri dowam etmegiň wajypdygyny belledi hem-de bu babatda wise-premýere anyk tabşyryklary berdi.